iken kamil bolyan adam diyen zat onsoň sen hallara can oşan gerek ýöne gelip jana can oşmak üçin bagry bir gün bilen badaşan gerek bir gün ýalňyz galýan adam diyen zat onsoň abry bilen jaýlaşan gerek otyar vermersin ağlaşmak üçin ýöne bir otyar ağlaşan gerek kätejip bolyan adam diyen zat şonna gelip derdin soraşan gerek ýöne gelin derdin soraşmak üçin o